Türkmenistan'da käbir edara kärhanalar öz işgärlerini aýlyk haklaryny wagtyna töläp bilmeýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda zähmet haklarynyň wagtyna tölenilmegi bilen bagly meseleni gozgoýan wagty Türkmenistanda käbir edara kärhanalar öz işgärlerini aýlyk haklaryny töläp bilmeýär. Lewawyň sement zawody mart aýynyň aýlygyny bermendir. Türkmenabadyň himiýa zawody aprelden bäri, Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawody aprelden bäri, mektepler, keselhanalar we medeniýet öýleri maý aýynyň aýlygyny bermedi. Lewapda oba hojalyk pudunyň ähli bölümleri ýanwardan bäri aýlyk görmendir diýip Lewaply habarçymyz 7-nji iýunda habar berdi. Aşgabatly habarçymyz paýtagty maý aýy üçin pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň tölenendigini, ýöne aýlyklaryň hini saklanýanlygyny habar berýär. Anny we şenbe günleri adamlar pulny atlaşdyrmak umydy bilen bankomatlaryň öňünde nowata garaşdylar we olar öz pullaryny atlaşdyryp bilipdirler diýip habarçymyz pulny atlaşdyran adamlaryň sözlerine sargylanyp habar berdi. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçysy maýyň ahyrlaryny Awaza milli syýahatçylyk zolawyna ýerleşýän mihmanhanalaryň işgärleriniň ýanwar aýyndan bäri zähmet haklaryny alyp bilmeýänliklerini habar berdi. Şeýlede ol Awazanyň tas ähli mihmanhanalaryna jemi 1000-den gowrak işgäriň işlerinden boşadylanlygyny habar berdi. 5-nji iýunda geçiren hökümet maslahatyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet kärhanalaryny hususlaşdyrmak we işgärleriň zähmet haklarynyň wagtyna tölenilmegi bilen bagly meseleleri bilelikde gozgody. Döwlet işlerindäki kärhanalary we medeniýethalary hususlaşdyrmagy şartlandyryp paýdalar jemgyýetine öwürmeli. Zähmet haklaryny tölemekde bökdünçlikden ýüze çykan ýagdaýlardan bir gölekçilikde saklanmaly. Näse bir mesele sejerinde değişi çäreleri görüm. Diýip prezident Berdimuhammedow anny öňe geçirilen hökümet maslahatyny orunmasarlygyna ýüzlendi. Ýatlasak mundan ozal Azatlyk radiosy Awazada ýerleşýän mihmanhanalaryň ençemesiniň hususlaşdyrylýanlygyny 2018-nji ýylyň apreline habar beripdi. Şol ýylyň apreline Türkmenistanyň alyjylar jemgyýetleri hem hususlaşdyryldy. Eýsem prezident Berdimuhammedow hususlaşdyrylýan kärhanalardaky zähmet haklarynyň gijikdirilmegini göz öňünde tutdumy ýa-da iýetçiligine garamazdan ýurdun ähli edara kärhanalaryny aýlyklaryň gijikdirilmegine döreýän bökdönçlükleri ünlü çekdimi? Bu tadahanyň habaryny aýdyňlaşdyrylmaýar. Sebäbi 5-nji iýunda geçirilen maslahatda vice-premier Gadyrgeldi Müşşikow ýanwar maý aýlary aralygynda ýurtda ilatyň zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talip haklarynyň dolumy ösberdi hemde öz wagtyny maliýeleşdirilendigini prezidente hasabat berdi. Zähmet haklarynyň gijikdirilmegi boýunça meseleniň hökümet maslahatyna gozulmagy Azatlyk radiosyny ýurtda aýlyklaryň gijikdirilmegi, raýatlaryň pulny atlaşdyrmakda çekýän kynçylyklary barada beren ýygyderli habarlarynyň ýygyanyna gabat gelýär. Azatlyk radiosy 3-nji iýunda Lewap vilayatynyň Dargany tetrawyna Gazowjak şäherine hemde Mar vilayatynyň merkezine yerli ýaşaýjylaryň bankomatlardan pulny atlaşdyrmakda çekýän kynçylyklary barada 5-nji iýunda pulny atlaşdyrmak boýunça Aşgabatda dowam edýän kynçylyklar barada 24 aprelde Türkmenabad we Türkmenmaşy ýaly ýurdun iri şäherlerine adamlaryň pulny atlaşdyrmakda %100 bolýan bökdönçlükleri barada ýygyderli habar berip geldi.